Türkmenistanyň Istanbuldaky konsullugynyň öňünde ullakan nowatlar saklanýar. Türkmenistanyň raýatlary binanyň öňünde köpçülikden ýygnanyp möhleti geçen pasport problemasyny çözmek üçin birnäçe günläp nowaty durmaly bolýar. Türkmenistan soňky wagtda Türkiýedäki raýatlarynyň möhleti geçen pasportlaryny uzaldyp başlady. Şu sebäpden her gün ýüzlerçe adam ýerden konsullugyň binasyna ýygnanýar we edaranyň kabul ediş wagty gutarýança nowatyna garaşýar. Azatlyk radiosynyň Istanbuldaky habarçysy Mansur Magamedowyň sözlerine göre soňky ýyllarda möhleti geçen biometrik pasportlaryna eýi bolan raýatlar üçin pasportlar täzelenýär. Habarçymyzyň sözlerine göre raýatlaryň ellerindäki pasportlaryň geçen möhleti 2024-nji ýyla çenli uzaldylýar. Köne pasportlara olaryň möhletiniň 2024-nji ýyla çenli uzaldylanlygyny görkezýän möhür basylýar. Habarçymyz şeýle diýär. Zagram pasportu bolanlar hemmesi 2024-nji dekabr aýyna çenli pasportlary uzaldyp berilýär. 2020-de dolan, 2022-de dolan, 2019-da dolan pasportlary 2024-nň ahyrına çenli uzaldyp berilýär. Şu öňkü pasportyna şonka bir neme peçat basy. Şu 2024-de çenli geçerli diýip. Habarçynyň sözlerine göre biometrik pasporty bolmadyk we köne türkmen pasportlary bilen Türkiýede ýaşaýan Türkmenistanyň raýatlaryna bolsa watanyna uçmagy mümkinçilik döredýän kagyz berilýär. Olar soň ýurduna aşan soň pasport almak üçin ýaşaýan ýerindäki migrasiýa gullugyna ýüz tutmaly bolýar. Pasport meselesi soňky 10 ýyllykda türkmen raýatlary üçin iň agyr mesele bolmagynda galýar. 2009-njy ýylda Türkmenistan tarapyndan täze biometrik pasportlar girilenden soň daşary ýurtlarda bolan ýüzlerçe müň türkmen raýaty täze pasport alyp bilmändi we bekanun ýagdaýda galypdy. Türkiýe iň köp türkmen migrantynyň ýaşaýan ýurdy hasaplanýar. Türkiýanyň resmi sanlaryna görä ýurtda 241 müň türkmen raýaty ýaşaýar. Gararsyz çeşmelere görä hakyky san birnäçesi köp. Türkmenistan şu çaka çenli öz raýatlaryna daşary ýurtlarda pasport bermedi. Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky elçihanalaryna raýatlaryň möhleti geçen biometrik pasportlarynyň möhletini uzaltmagyň tertibi 2021-nji ýylyň iýul aýynda tasdiklandy. Türkmenistanyň Istanbuldaky konsullugy şu ýylyň başynda biometrik pasportlary täzelep başlady. Şonda pasportlaryň geçen möhleti 2023-nji ýylyň iýulyna çenli uzaldyldy. Türkmen raýatlarynyň ýat ýurtda uzak wagtlap bir kanun ýagdaýda galmagy we maddi kynçylyklary olaryň Türkmenistana gitmegine pätkil berdi. Koronavirus pandemiýasy we adaty uçar gatnawynyň ýatyrylmagy Türkmenistanlylaryň ýagdaýyny hasam kynlaşdyrdy we ýurdun raýatlaryny hem ýurduna gitmek mümkinçiliginden hem de dokumentlerden mahrum etdi. Habarçynyň belleşýäli türkmen raýatlarynyň Istanbuldaky konsullugynyň öňündäki häzirki nowatlar meseleniň gerimini we näçe adamyň dokumentsiz kösenýänligini görkezýär. Gaty kän adamyň pasporty uzaltylmaly. Raýatlaryň özleri spesifik edip ýa-da şu taýda girişde polisiýa we şu özü spesifik edip şoňa görä neme alýarlar. Deyip Mansur Magamedow aýdýar. May aýynyň başynda Türkmenistanyň hökümeti koronavirus pandemiýasynyň dowamynda girden çäklendirmelerini ýeňilleşdirmek we iki halkara ugrubunça uçuşlary dowam etdirmek kararyny elan etdi. 30-njy maýdan Dubaýa we 1-nji iýundan gadana ýygyderli gatnawlar böleklendi keldildi. Dubaýyň üstünden geçýän ýol häzirki wagtda türkmen raýatlaryna Türkmenistana aşmak üçin köpden bäri garaşylan mümkinçilik boldy. Azatlyň habarçylary biletleriň bahatynyň gaty ýokarydygyna garamazdan uçarlara talabyň ýokarydygyny habar berýärler. Habarçymyz Mansur Magamedow Dubaýyň üstü bilen Türkmenistana gitmegiň bahaty ortaça 1700 Amerikan dollaryna durýanlygyny aýdýar. Bu puldan $250-300 dollar aralygynda Türkiýeden Dubaýa uçar biletine ýene $150 Birleşen Arap Emirlikleriniň wizasyna tarap edilýän bolsa galany Dubaýdan Türkmenistana barýan uçaryň biletine gidýär. Emma uçar biletiniň gymmatlygyna garamazdan harydan köp bolup bilet tapdyrmaýar. Bu aralykda köpler Türkiýe bilen Türkmenistanyň arasynda ýygyderli uçar gatnawynyň täzeden başlanmagyna sabyrsyzlyk bilen garaşýar. Iýunyň başynda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhamedow beýleki ýurtlara da uçar gatnawlaryny täzeden başlamak meselesini öwrenmegi tapşyrdy. 11-nji ýylda geçirilen hökümet ýygnagynda Berdimuhamedow beýleki ýurtlar bilen ýakyn wagtda halkara gatnawlaryny dikeltmek barada görkezme berdi. Ol uçar gatnawynyň haçan ýola goýuljakdygy barada anyk senäni agzamady. Berdimuhamedow öz kararynyň koronavirus keseli bilen baglanşykly dünýädäki ýagdaýyň kadalaşýanlygy we köp ýurtda halkara seýahatlar üçin mümkinçiligiň bardygy bilen baglydygyny aýtdy.
Şu wagt Türkiýedäki türkmen raýatlary uçarlaryň adaty tertipde gatnap başlamagyna garaşýarlar. Habarçylaryň söýlerine görä, köpler 1-nji iýuldan, soň 15-nji iýuldan uçarlaryň täzeden gatnap başlamagyna garaşypdy ýöne ýyl içinde ýaýran. Bu maglumat Türkmenistanyň we Türkiýanyň aviakompaniýalary tarapyndan tasdiklanmadyr. Habarçy Mansur Magomedow şeýle diýär. Turkish Airlines'in nemesine seretýäs. Mesela Turkiye uçarlarına seretýäs ve Turkish Airlines'dan da soradyk. Onkuýaly hiç reis yok yani. Öňümüzdäki aýyň içine de seretdik, reis gözükmeýär. Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi ýurdun daşary ýurtlardaky elçihanalary we konsullukları raýatlaryň pasport möhletiniň uzaldylmagynyň hem uçar gatnawynyň tertibi baradaky maglumatlary kommentirlemeýärler.